В Ашхабаде по поручению президента Сердара Бердымухамедова аграриям вручили государственные награды за любовь к Отечеству. Церемония прошла в преддверии традиционного праздника урожая. Чествовали больше 20 работников сельского хозяйства, которые внесли большой вклад в развитие отрасли. Meniň üç gektar kärende ýerim bar. Biz öz agzybir maşgalamyz bilen ýylyň-ýylyna pagta ekýäris, bugdaý ekýäris. Ine, bu gün Hasyl toýy mynasybetli maňa-da hormatly Prezidentimiziň Şa serpaýy, Watana bolan söýgüsi üçin medaly almak hem maňa miýesser etdi. Muňa meniň begenjimiň, buýsanjymyň çägi ýok. Öz adymdan hem-de öz maşgalamyzyň adyndan hormatly Prezidentimize köp-köp sagbolsun aýdýaryn. Bütin türkmen halkymyzy Gahryman Arkadagymyzy, hormatly Prezidentimizi Hasyl toýy bilen tüýs ýüregimden gutlaýaryn. Goý, Gahryman Arkadagymyzyň, Arkadagly Gahryman Serdarymyzyň janlary sag bolsun, ömürleri uzak bolsun, il-ýurt bähbitli tutýan tutumly işleri hemişe rowaç bolmagyny tüýs ýüregimden arzuw edýärin. В Туркменском сельскохозяйственном университете этому посвятили не только торжественное мероприятие, но и организовали выставку. Среди экспонатов хлопок, пшеница, фрукты и овощи. Президент Туркменистана Сердар Бердымухамедов поздравил аграриев и отметил их вклад в продовольственную безопасность страны. В стране праздник урожая отмечается ежегодно во второе воскресенье ноября.